Hormatly tamaşaçylarymyz, iň köp gelen sorallaryň birisi Amerika nähili wiza almaly? Şu bilen baglanşykly Ata Watan TV YouTube kanalyna iň gysga wagtda bir giňişen video ýazat etmek gelýär. Ilk bilen şunu belläýin, şu video öň ýazga edilen bir video, ýöne üstüne ses goýýan. Ses bilen agazdan gelen wagt iýmezler ýaly, bellek geçeýin. Ýöne eger şu wiza bilen baglanşykly soraglaryňyz bar bolsa, onda mysal üçin şu videony men häzir Imo'da goýaryn, TikTok'da goýaryn, Instagram'da goýaryn. Ýöne esasy Ata Watan TV YouTube kanalyna goýjak. Soraglaryňyzy hemmesini bir ýere jemläp, maňa da aňsat düşürýärler. Haýyş etýän Ata Watan TV YouTube kanalyna şu videonyň aşagynda soraglaryňyzy ýazsaňyz, menem bilýärlerimden Amerika şu wagtda bir näçelik wiza bilen geldim. Bir ýyl oglaýyn Amerikada şu wagt öz hijremden öz hijrelemi paýlaşasym gelýär. Şu wagtda köp sorag geldi. Başardymdan öz bilýärlerimi ýetirerim. Amerika'ya gelmek isteyen bolsaňyzam, Türkiýe'ye gelmek isteyen bolsaňyz, has orta şuwda gitmek isteyen bolsaňyzam, eger resmimiň terjimesi bar bolsa, makul hyzmat terjim merkezinde ýüz biljekdiňizi gysgaçyk reklam hökümine size ýetirmek isteýän.